Salamata Vatan TV kanalının mehriban müştaqlary, hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň şugunky sanyna. Ýewropanyň täzelenş we ösüş banky Türkmenistanda 87 tasamany maliýeleşdirdi. Türkmenistan ýa-ni Haty energetika hyzmatdaşlygyny ösdürýär. Türkmenistan Iranyň aragatnaşyk ministriniň ornasary bilen duşdy. Russiýa Türkmenistanyň bilim edaralaryna 1000-den gowrak kitap iýerdi. Ýewropanyň täzelenş we ösüş banky Ýewropa Birleşiginiň iri maliýe edaralarynyň biri bolup, Türkmenistan netijeli hyzmatdaşlyklary alyp barýar. Bu maliýe edarasy Türkmenistanyň umum bahasy 333 million ýewrodan gowrak bolan 87 tasamany maliýeleşdirdi. Bu barada Neytralny Türkmenistan gazeti habar berýär. Häzirki wagtda Ýewropanyň täzelenş we ösüş banky Türkmenistan netijeli hyzmatdaşlygyny dowam etdirmek maksady bilen täze 5 ýyllyk strategiýany işläp düzmek babatda iş alyp barýar. Täze resmi namada ýurdumyzyň eksport mümkinçiligini artdyrmagy aýratyn ünsürler. Ýewropanyň täzelenş we ösüş bankynyň Türkmenistandaky wekilhanasynyň ýoglaşasy Erik Levni Neytralny Türkmenistan gazetine beren interwýusyny bu barada durup geçdi. 1991-nji ýylda döredilen Ýewropanyň täzelenş we ösüş banky döredilen günden bäri Merkezi Aziýanyň iri maýedarlarynyň biri bolup, Seýtin hususy puwdagynyň ösürilmegine goşunt goşýar. Şeýlekem Ýewropanyň maliýe edarasy diňe bir hususy puwdagy gollaw bermek bilen çäklenmän eýsem sow serişdelerini durlandyrmak, gaýtadan dikelilýän energetika we ulagulgamlaryna hyzmatdaşlygyň ösürilmegine aýratyn gyzyklanma bildirýär. Ulagulgamy barada aýdylan bank hazır ösü ulag geçirgesiniň ösürilmeginiň geljegi uly hasaplanýar we Ýewropa bilen Aziýanyň arasyndaky ýük gatnamalary babatda esasy ulag geçirgesini öwrülip biljekdigini belleýär. Türkmenistan Newtral toplumynyň binasyny hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Haty hökümetleri komitetining energetika boýunça kiçik komitetiniň 9-njy mejlisi geçirildi. Türkmenistanyň Haty Halk Respublikasynyň özara behwitli gatnaşyklaryny hassa giňeltmäge gönükdirilen mejlise gatnaşmak üçin dostlukly ýurdun energetika müdürliginiň başlygy Syzyan Howanyň ýoglaşlygyna wekiliýet Aşgabatda geldi. Ýa-ni hassa geçirilýän gepleşikler taraplaryň şol mümkinçiliklerden has netijeli peýdalanmagy çalışýanlyklaryna şaýatlyk edýär. Haty tarapynyň wekilleriniň türkmen kardeşleri bilen geçiren duşugynyň dowamyna energetika puwdagyna gatnaşyklaryň ösürilmegine degişli meseleler barada gurrun edildi. Taraplar alınıp barlayan işlerin häzirki ýagdaýyna syn berip, geljeki mümkinçilikler hakynda pikir alşdylar. Mejlise türkmen tarapynyň wekilleri özara gatnaşyklary hassa ilerletmek maksady bilen Hatyly kardeşlerine bir näçe teklipler beýan etdiler. Hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Haty hökümetleri komitetiniň energetika boýunça kiçik komitetining 9-njy mejlisiniň ahyryna degişli tesbirnama gol çekildi. Bir resmi nama energetika puwdagyny Türkmen Haty hyzmatdaşlygyny ösürmek üçin şu gezekge geçirilen gepleşiklerde gurulan meseleler boýunça alınıp barylmaly işleri özüne jemleýär. Melim bolşýar 14 ýyl mundan ozal ululmaga berilen Türkmenistan Haty gaz geçirjisi iki ýurdun energetika hyzmatdaşlygyny aýdyň meýwesi. Hatyň metbugatyna görä 14 ýyldan gowrak döwürde bu gaz geçirjisi arkaly Haty'a 500 milliard kub metrden gowrak tebiği gaz iýerildi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktori Çakyýew bilen Aşgabatda sapar bilen gelen Iranyň aragatnaşyk ministriniň ornasary Infrastructure Communications kompaniýasynyň direktori Behzat Akbarynyň arasynda duşuk geçirildi. Oňa Türkmen aragatnaşyk agentliginiň başlygy Hudaýguliýew hem gatnaşdy. Iranyň habar beriş serişdeleriniň ýazmagyna görä duşukda Iranda sany infrastrukturany ösürmekde gazandan öňe gidişlikler, özara gatnaşyklar üçin mümkinçilikler şol sany Türkmenistanyň we Iranyň ulag gatnawyny giňeltmek barada pikir alşyldy. Iki ýurdun hem amatly geografik ýerleşje sebäpli Sewitde sany infrastrukturanyň ösmegine möhüm rol oýnap biljekdigi belenildi. Taraplar bu meseleler boýunça bilelikde iş alyp barmak barada alalaşdylar. Behzat Akbary Iranyň aragatnaşyk ministri Seýdastar Haşemiyniň adyndan Türkmenistanyň aragatnaşyk puwdagynyň ýoglaşlaryny 2025-nji ýylyň 3-6-njy ýanwar aralygyna Tehranda geçiriljek halkara telekommunikasiýa sergisine gatnaşmaga çagyrdy. Russiýa Türkmenistanyň bilim edaralaryna 1000-den gowrak okuw usuly kitaplaryny berdi. Bu barada Russiýa Federasiýasynyň Türkmenistana ilçihanasynyň birinji sekretary Yuliya Zaýtsewaň sözlerine salynyp tas ýazýar. Çeşmäniň bellemegine görä Rus tarapy Türkmen tarapy bilen ulalaşyp, Türkmen ýokary okuw mekdeplerine ilim usuliýet edebiýatlaryny berdi. Şunuň bilen baglykda 1000-den gowrak kitap Türkmen tarapyna sowgat edildi. Zaýtsewaň belleşi ýaly sowgat edilen kitaplaryň agla we bölegi rus tilini daşar ýurt dili hökümine öwretmek bilen bagly kitaplardan meşhur ilim edebiýatlardan we çeper eserlerden, şeýle-de dürli hünärlere ýürütilişdirilen sözlüklerden ibaretdir. Ol kitaplaryň eýýan Türkmenistana getirilendigini, olaryň noýabr aýynyň dowamynda Türkmenistanyň Milli Bilim Institutyna, Magtumlar adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine, Döwlet Mähmet Azady adyndaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna, şeýle hem Seýtnazar Seýdi adyndaky Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna gowuşuljakdygyny belledi.
Ine mehriban müştaqlar Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şuňky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.